بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yaqinna musulman doğanlarımız bir video paylaştılar. Ol videoda bir musulman doğanımız Türkmençe gurloya, tahyilce sakallı göz değmek meselesi barada gurloya, sonra cevap berýär. Oşol gepinin içinde diýä gözden dillen goranmak üçün gözmonjuk sebäp diýip takınsaň bolýar diýip aýdýar. We ýüzärlik barada aýdýar. Bir öýde ýüzärlik tutulsa şol ýerik perişte gelýär diýär. Gen maglumat aýdýar. We musulman doganlarymyz şonu sorapdyrlar, şol maglumatlar dogrymy diýip sorapdyrlar. Musulman doğanlar birinci bilen aýtmalylar, göz degmek meselesine giňişleýin ders geçdik. Şol dersimizde hadisler esasında göz degmek hakmy, dälmi? Eger hak bolsa nähilek göz degýär, ondan nädip goranmaly, degenden soň nädip açmaly, biziň birini gözümüz degmezligi üçin näme etmeli we göz dillen goranmak üçin näme etmeli däl, hemmesini hadisler esasında düşünürdik. Bu meseleni giňişleýin öwrenmek isleýän musulman doganlarymız şol dersi dinläp bilerler. Kıysaça bu soru cevabımızda da yine ýatlap geçsek, musulman doganlar göz degmek haktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Sahih Müslim'de gelen hadisinde diýär, el-ayn hak diýär. Göz degmek hak diýär. Yine de Ebu Nuaym'ın hilyesinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, el-ayn tudkhilur racula el-qabra vel-cemal el-qidra. Diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem göz degmek insany kabra salar, düýäni gazana salar diýär. Ýani näme? Göz degmeginiň netijesinde insan ölüp biler, oň netijesinde gömülýär, kabra girýär. We göz degmek netijesinde näme? Düýe hastalanýar, hastalanýan üçin näme diýerler? Öldürýärler we netijede näme? Eti ilýär, gazana girýär diýip. Ýani näme? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem göz degmeginiň ölüme sebäp bolup biljegini bize habar berýär. Bu barada başka hadisler ama. Demek näme? Göz degmek hak musulman doganlar. İkinci musulman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanyň ölümüne sebäp boljakdygyny, sebäp bolup biljekdigini habar beren göz degmeginiň buňal howply zadyň bundan goranmagyň çäresini hem bize öwredipdir musulman doganlar. Yani bize diňe näme şeýle howply zat bardyr, göz degmek bardyr diýip goýmadylar. Bundan goranmagyň çäresini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öwredipdir. Umumyna gözden dillen jadydan goranmak üçin hadislerde bize öwredilýär. Fatiha, Felak, Nas, Ayatul Kursi, ýaly suraları, ayetler okumaly we Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine geçen dilekleri okumaly. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize çäre hökümini şolary öwredipdir. Masal üçin İbn Majah Hakimde geçen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İstaizu billahi taala minel ayn fe innel ayna hak." Göz degmeginden Allah Teala sığının diye. Çünkü göz degmegi hakikattir diye. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýmändir, gözden dillen goranmak üçin alaja asyn, ýüzärlik asyn, sunk asyn ýa bir rat asyn diýmändir. Näme diýipdir? Göz degmeginden Allah Teala sığının. Yani dilegedin Allah Teala'dan pena soran, çünkü göz degmegi haktır diýipdir. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize şunu amalla hem görkezipdir. Tirmizi'de geçen hadisinde haber berilýär. Yani İbn Abbas radıyallahu anhuma قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين يقول: أعوذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. ويقول: هكذا كان إبراهيم يعوذ إسحاق وإسماعيل عليهم السلام. İbn Abbas radıyallahu anhumalardan haber berilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem artıkları Hasan ve Husayni Allah Teala sığınırıp şeýle dilek ederdi diye. Yani "U'udukuma bi kelimatillahi tammati min kulli şeytan ve hammetin ve min kulli aynin lamme." Sizi şeytanın ve mörmöjeklerin şerrinden, gözden dillen Allah Teala'nın pek sözlerini sığınırýaryn diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu dilegi okaptır. Ve izinden hem şeýle diýerken: İbrahim
Peygamber aleyhisselam oğulları İsmail'e ve İshak'a şey dip dile gedip Allah Teala sığınırdı deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öwredipdir. Demek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bize öwreden çaresi näme musulman doganlar? Şu hadiste geçen dilekleri okumak, Ayetül Kursi, Felak, Nas ýaly sureler we ayetler okumak. Bir kişi göz degen bolsa nädip açmaly? Eger göz degen kişi bilinýän bolsa nädip açmaly, bilinmeýän bolsa nädip açmaly? Bunu hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize hadislerini öwredipdir. Yankı giňişleýin geçen dersimizde aýdyp geçdik. Hemmesin berdi näme? Aýdyp gepimiz uzatmalıyım, öwrenmek isleýänler şonu dinläp biler. Yine de musulman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize hadislerde öwrediýär, biziň hem birine gözümüz degmek mümkin. Bilip ýa-da bilmän birine gözümüz degmek mümkin. Onuň hem çäresini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öwredipdir. Näme diýmeli? Barakallahu lek, maşallah la kuvvete illa billah, maşallah tebarakallah, Allahümme barik aleyhi ýaly sözler bilen howzat görsak birine şey diýmeli, ýani näme gözümüz degmezlik üçin. Ve yine de musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözden dillen goranmak üçin öz sünnetini öwreden çärelerinden başga zatlar ullanmagy qadagyn edipdir. Çünkü musulman doganlar köni döwürlerden bäri göz degmek bilinýän zat. Başga inançlarda da musulmanlardan başga inançlarda da näme? Şol inanç ba. Ve İslamdan başga inançlardaky insanlar gözden dillen goranmak üçin özlerçe dürli çäreler edipdirler. Kimisi göz monçuk takypdyr, kimisi süňk takypdyr, başga bir ýene başga bir zat edipdir. Garap dürli çäreler ullanypdyrlar özlerçe. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öz öwreden çäresinden başga yol gözlemeklik bize qadagyn edýär. Ve şondan başga zatlary etmekliň şirkligini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize hadisinde bir näçe hadislerine haber berýär. Mesela üçin şol hadislerden biri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Men allaka temimeten fakat aşrak." Kim temime dakynsa, asynsa şirk koşdygy bolar diýär. Yani gözden dillen goranmak üçin temime dakynsa, asynsa şirk koşdygy bolar diýär. Tapawdy ýok, öz boynuňa as, eliňe dan, ulagyňa as ýa-da diwara öýüň içinde as. Näme bolsa bolsun, gözden dillen goranmak üçin asylýan zatlar ba. Alaca, şah, doňuz dişi, zynjyr, ýa bolmasa goşun kellesi, burç, şuňa meňzeş zatlar, dürli zatlar asylýar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Şularyň şirkligini bize haber berýär. Ve bir söz bilen düşündiripdir, temime. Söz Arap dili sözlüklerine barsak temime näme? Gözden dillen goranmak üçin asylýan zatlar. Bu dillen dile Türkmenle alaca bolup bilýär, başga halkda başga bir zat bolup bilýär. Ady näme bolsa bolsun, eger gözden dillen goramak diýen maksat bilen dakynýan bolsa şol temime. Peygamberimiz hem şonuň şirkligini bize haber beripdir we qadagyn edipdir musulman doganlar. Demek musulman doganlar şu taýda näme belli bolly? Şol ýanky videoda gözden dillen goranmak üçin göz monçuk dakynsaň sebäp bolsun diýen niyet bilen gözden dillen goranmaga sebäp bolsun diýen niyet bilen göz monçuk alaja dakynsaň bolýar diýen şo doganymyz bar ýanky videoda. Şuň gepiniň batyllygy Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aýdan sözüne karşıda şu taýdan belli boldy. Yani bir musulman pikirlenmeli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sana göz dilin hakdyny haber beripdir. Ondan nädip goranmalygyny öwredipdir. Göz degenden soň nädip açylmalygyny öwredipdir. Senin birine gözüň degmezligi üçin näme diýmeligini öwredipdir. O gözden dillen goranmak üçin näme etmeli dälligini hem öwredipdir. Yani meselen nokudun goýupdyr Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi sen nereden çıkıp öz kelläňe görä hiç bir delilsiz ayet yok, hadis yok, zat yok. Näme? Gözden dillen goranmak üçin sebäp bolýar goranmaga. Öz goranyk ýöne sebäp bolýar diýen niyet bilen göz monçuk dakynsaň bolýar diýen netijeni sen nerden çykarýan?
Yani Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir zady bolanok diýipdir. Sen edip dilin barya berden özüňçe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýen gepini ters netije çykarýar. Näme şu aýdynyň belli bolýan musulman doganlar bul aýdylan gepin batyllygy. Ýene bir zatla musulman doganlar sen eger bir zady sebäp diýip ullanjak bolsaň, şol ullanýan zadyň sebäp diýip ullanýan zadyňa şeriat ruhsat beren bolmaly. Öz kelläňe wara sebäp bolýar da diýip ullanyp ýörmeli däl. Mysal üçin şeriat keselleseň derman ullanmaklygy ruhsat beripdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, keselleseňiz diýär näme? Dermanny gözläň diýär. Çünki Allah Taala kesel beren bolsa dermandan berendir diýär. Diýmek keselleseň şol kesellen gutulmaklygyna derman sebäp bolup bilýär. Biz diýip bilýäs şunu. Çünki şeriat ruhsat beripdir. Emma sen berde diýip oturan zadyňa näme musulman dogan sebäp bolýar diýmändir şeriat, şirk bolýar diýipdir. Diýmek näme sebäp bolýar diýjek bolsak, şeriat şol sebäp bolýar diýen zadymyza näme musulman doganlar ruhsat beren bolmaly. Öz kelläňe wara sebäp bolýar diýeniň bilen bolmaýar. Ýene bir üns bermelýär musulman doganlar bul doganmyz öz videosuna aýdyp otyr. Özü goraýar diýseň şirk bolýar diýär gözmonjuk. Ýani näme diýmek şol gözmonjuk şirke sebäp bolup bilýän eken. Hakykatdan hem eger şoň özü goraýar diýseň ulu şirk bolýar we adamy dinden çykarýar, imany puç bolýar. Emma sebäp bolýar diýip aýtsaň kiçi şirk bolýar. Indi üns bermelýär musulman doganlar. Eger bir zat şirke sebäp bolýan bolsa, küfre sebäp bolýan bolsa, haram işe sebäp bolýan bolsa, şol harama, şirke, küfre sebäp bolýan işi hem etmek bolmaýar. Şeriat harama giden ýoluň hem näme öňüni ýapýar. Mysal üçin zina etmek haram. Şol zina sebäp boljak zatlar bar, ýani ýarym ýalaňyza seretmek, şoňal haramlardan gurrun etmek, şolaram dogry däl diýin. Indi bu benden öz dili bilen aýdyp otyr, özü goraýar diýseň şirk bolýar diýip. Bu özü goraýar diýende şirk bolýan zady, o ýöne şeýle başga netlenem dakylmak bolmaýar. Çünki şirke sebäp bolmagy bilen bu aýtmanyň arasynda bir dört barmak bar. Çala niýeti aňryk bärik bolsa bir adam şirke düşjek eken. Diýmek näme musulman doganlar harama, şirke, küfre sebäp bolýan zady etmegen bolmaýar, ýanyna barmagan bolmaýar. Ýene ýanky ýüzärlik barada diýdik musulman doganlar bir gen gurrun aýdýa diýdik. Ýüzärlik barada bir soraga jogap berdik. Ýüzärlik musulman doganlar köneden bäri türkmençilikde dermanlyk üçin ullanlypdyr. Şonuň üçin tutulupdyrlar we peýdalary kän. Medisina taýdynam tassyk edilen. Emma ýüzärlik tutatmaklyň gözden dilden goramak bilen, jadydan goranmak bilen, alar wagtdan goranmak bilen hiç il baglanşygy ýok. Ýa-da ýüzärlik tutulýan erik bereket gelýär, rızk açylýar, buň bilen hiç il baglanşygy ýok musulman doganlar. Bu doganmyz näme diýär? Ýüzärlik barada bir gen maglumat aýdýar. Diýär ýüzärlik tutulýan erik perişteler gelýär diýär. Musulman doganlarymyzam üns bermeli bu ýere çykyp bir zat gürlänne alyp götürmeli däl. Ada ahun bolsun, molla bolsun, sellel bolsun, sakally bolsun, tapagdy ýok. Üns bermeli diýen zadyna näme esaslanıp gürleýär? Bir erik musulman doganlar perişte gelýär diýjek bolsaň, Kur'an we sünnetden delil gerek. Öz oturan yerinden plan erik perişte gelýär diýmäge hiç kimin haky ýok. Bir erik perişte gelýär diýjek bolsaň, Kur'an we sünnetten delil gerek. Sebäbi perişteler musulman doganlar gaýyp alemine değişli barlyklar. Gaýyp alemine değişli bir zat diýjek bolsak musulman doganlar delil gerek. Mysal üçin Allah Taala'ny zikir edilýän ýerik perişteler gelýär diýip bilýäs. Çünki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste Allah Taala'ny zikir edilýän ýerik, Kur'an-ı Kerim okulýan ýerik, ilim meclislerine periştelerin geljekdigini sahih hadislerde bize haber beripdir. Emma bul musulman doganmyzyň diýişýär ýüzärlik tutulýan öýe perişteler gelýär diýip nirde ba. Haýsy hadiste ba. Ne bu ullakan sonra galamaty. Şu gepi
Ýaýradan musulman doganmyz eger Allah we ahiret gorkusy bar bolsa çykyp şunuň delilini açıklamaly. Ene plan hadiste Peygamberimiz diýdi diýip. Eger delili ýok bolsa ýene çykyp musulman doganlar näme diýmeli şol ey musulman doganlar men size ýalňyş maglumat beripdirin diýip öz ýalňyşyny düzeltmeli, ötünç soramaly we şol ýalňyşyndan toba etmeli. Bolmasa periştelere töhmet atdygy bolýar, Allah Taalaň dini barada, İslam barada delilsiz, subutnamasız guruladygy bolýar. We şoň gepine inanyp, şoň gepini dinleýän, şoň gepini paýlaşan adamlar hem alladygy bolýar. Näme musulman doganlar bu da eger gepine sadyk bolsa bu kişi çykyp şoň delilini açıklamaly, bolmasa da toba etmeli. We şaýda musulman doganlar ýene aýratyn bellep aýdasym gelýär. Her din adından gurulana inanmaly däl. Selleli bolsun, sakally bolsun, ady hacı bolsun, kary bolsun, pir bolsun, weli bolsun, tapawdy ýok musulman doganlar. Biz hiç kimiň şahsiýetine ýapyşmaly däl. Biz hakka ýapyşmaly. Hakym Allah Taalaň diýeni Kur'an-ı Kerim, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadislerde aýdany. Ondan soň sahabalaryň bize öwregen ilymy, ondan soň 4 mezhep imamlarymyzyň bize açıklan ilimleri. Köp doganlarymyz ahun ulama bir zat diýse, şolara sorak bermäge çekinýär. Çekinmeler musulman dogan. Bu din hiç kimiň şahsy dini däl, şahsy bir zady däl. Din Allah Taalaň dini. Din Peygamberimiziň öwredeni. Din sahabalaryň öwredeni. Şonuň üçin musulman doganlar utanmaly däl, çekinmeli däl. Ahun bolsun, kim bolsa bolsun, kary bolsun, bir däl 10 üniversitet okan bolsun. Din adından bir zat gurulayan bolsa, ahunaga, karaga, mollaga şu diýen zadyň delilini aýt. Nerden alyp gurulayan şunu? Kur'andan we sünnetten delilini getir. Ondan soň ol Kur'andan we sünnetten delil diýen zadyň hem selef-i salihinden 4 mezhepden, ulamalardan, namdar ahli sünnet ulamalarından näme dogry düşündürüşini getir. Öz kelleňe görä düşündirme diýip näme? Çekinmän, soramal musulman doganlar. Tapawdy ýok. Bu dini meselede işli. Dünýäwi meselede bolsa da musulman doganlar biz bir zada inanjak bolsak, kabul etjek bolsak, şonu gözlemägi, şol meselede soramany öwrenmeli. Kabul etjek maglumatymyzy gözleşdirip, soraşdyryp, ondan kabul etmeli musulman doganlar. Allah Taala ahli azaşyp gören doganlarymyza hidaýet etsin we bizi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin